Pointer-ler, Örän, Aňsat. Pointer-ler Türkmençe Görkezijiler Go we beýleki dilleriň esasynda durup, kompýuteriň ýadyny has effektiv dolandyrmaga mümkinçilik öğretýärler. Häzirki çyraçyk misaly pointer-ler düşünip göreli. Mysal üçin sizde router bar. Router, ene, type router. Type RDS. Mysal üçin sizin ýankyýarlyk jaýyňyz ýa-da kafe bolup biler. Uzyn we beýleki çüňkine signal ýetmeýär. Signalymyz çykýar bärden, ýöne bärde peselýär. Indi şu meselede bärde internet bermek üçin täze bir router almak we oňa aýratyn internet bermek ýalňyş hereket bolar. Bu çözgüt bize gymmat düşer. Şoň üçin oň ýerine biz repeater ýaz. Ştaýda bir repeater routere ýaz we oň signalyň bilen esasy routeryň internetini ulanyp bilersiz. Ne bärik berýär. Şu ýerde repeater routere pointer bolup dur. Type ýyldızjyk R. We ol bize ýanky bärdiki ustroýstwolara şoňsy bilen router ulanmaga mümkinçilik berýär. Toýs routeryň maglumatyny almaga we şoňsy bilen hem internet ulanmaga mümkinçilik öğretýär. Häzir orta kodyň misalyny göreli. Допустим, var author string. Author var bizde. Author'ın ady kömegi. Indi biz ştaýda fmt.Println author etsek bize kömegi çykarar. Şu ýerde. Ýöne fmt author däli author'ın adresini görkezsek, adresini görkezmek üçin hem ampersand bermeli. Ampersand. And sign. Şonu bersek bize bir belli bir adres misal üçin 0xc002 tam r4f şunyalyk bir adres bolar. Misal üçin pointer öğretýäs. Var pointer we şol after pointer çek bolsak biz after'ın type'ını almaly. Bizde string, şoň üçin biz pointer string öğretýäs. Şoň stringiniň pointerini ulamak üçin. Şo pointera after'ın adresini salýas. Pointer diňdir, ene, after'ın adresi. Bolçasy biz şoň özüni däl kopya edamzakda diň adresini berýäs. Adresini assignment berdik. Допустим, fmt.Println pointer etsek pointer kömegi çykarar. Bäde bir reference etýäs. Ýankyýarlyk router bilen repeater misaly bilen biz repeater'ın pointer value bilen hem router'ın internetini aldyk. Bäde bolsa pointer'ın bilen biz after'ın adyny aldyk. Pointer'ın özüni görkezsek, elbetde bärde şu bir adresini çykarar. Indi misal üçin biz şoň after'ın valuesyny pointer bilen ýetgidip göreli. Onuň üçin biz pointer alias prosto şoň pointer'ın içindäki maglumatyny ýetgidip. Misal üçin zelili etdik. fmt.Println after etsek bärde zelili çykmaly. Ene şular ýaly gysgaça we ansat görnüşde pointerlere düşünüp bolar.